toy tutýan ha. Kimin kellesine geldi toy etmek? Ecemin. Ecen ha. Sizin öňünizde kimin sözü goýýar ya? Kakan sözü goýýar ýa-my? Ya ecen pikirler. İkisini kim eledi? Has biter kim dinlene? Ecemki. Ejenki ha. Durmuşda birinci näme gerek adama? Allah yarak. Ece kalkın bilen Allah yarak. Ejen kakandan soň kim gerek? İş gerek, maşin gerek, birim kele gerek vardı. Nämeden aýalyň kakar neler? Ben doğru diyene, o da yanın şartı, şuna bakar böyle. Ne ýaşaýarsın sen? Ne neydi? 47 ýaşly adam kala killämişiz. Ne misal üçin sizin öýüňizde Emine ya Davut kakandan bir at haýyş etjek bolsa, kimin üstünden çykýar? Bana deydi diyere.